Türkmenistan'da Türkmen halkynyň bayramy bellenildi. Aşgabatda her ýylyň may aýynyň soňky ýekşenbesinde giňden bellenilýän Türkmen halysynyň bayramy münasibetli haly we haly önümleriniň sergisi hemde Türkmen halyşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 26-njy mejlisi geçirildi. Türkmen halyçylarynyň hormatyna guralan çäreler milli mirasy wagt etmek, giň jemgyýetçiligi ýurdun halyçylyk puwdagyny gazananlar bilen tanışdyrmak, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary puwtalandyrmak üçin oňy mümkinçilikler döretdi. Döwlet nişanlarymyzda Türkmen haly göýleriniň yerleşdirilmegi ata-babalarymyzyň wesiýetlerini, asylly däplerini we paýlygyny nişanydyr. Ol merdany halkymyzyň öz bolşly däplerini eýermegiň oň milli aýratynlygyny, dünýä garaýşyny, häsiýetini we ruhy gymmatlyklaryny aýawly saklamagyň, geljeginiň rowaşlyklara beslenmeginiň nusgasydyr. Türkmen halysynyň bayramy münasibetli ýurdun ähli künjegine duşşyklar, sergiler, almy maslahatlar, dörejilik bäsleşikleri, konsertler we beýleki çäreler giň gerim bilen ýaýwanlanyrly. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutma.